Türkmenistan'daki Rus raýatlary Russiýa Federatsiýasyna geçirilen prezident saýlawlaryna gatnaşdy. Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin Ukrainaga garşy giňerimli uruş alyp barmagyna we gitdigiçe repressiwleşýän siýasatlaryna halk köpçüliginiň giň gollugyny görkezmäge çalışyp berk gödөгçilik atyndaky saýlawda 5-nji möhleti yeňiş gazananlygyny aýdýar. Sesleriň 99 göteriminden gowragynyň sanylmagy bilen Sowet döwründen soňky rekord derejäni gazanyp Putin 87%den gowrak ses bilen ýene 6 ýyllyk prezidentlige saýlandy diýip Merkez Saýlaw Komiteti 18 martda aýtdy we ses bermek hukugyna eýe bolan saýlawçylaryň 77%den gowragynyň ses berenligini, munyň hem rekord dereje bolanlygyny öňe sürdi. Türkmenistanda ýaşaýan Rus raýatlarynyň hem Russiýada geçirilen prezident saýlawyna işin gatnaşanlygy habar berilýär. Russiýanyň Aşgabatdaky elçixanasynyň maglumatyna görä Türkmenistandaky Rus raýatlary Russiýanyň prezident saýlawlaryna gatnaşmak üçin paýtagtda Türkmenabadda, Marada, Daşoguzda we Türkmenbaşda açylan saýlaw участоklaryna ses berdiler. Bu ýyl Türkmenistanyň Rus prezidenti üçin 2750 adam ses berdi. 2018-nji ýylda bu ýurtda 4000den gowrak saýlawçynyň Rus prezident saýlawlaryna gatnaşyp ses berenligi aýdylýar. Azatlygyň habarçysy Türkmenistanyň Russiýada geçirilen prezident saýlawlaryna gatnaşmak üçin açylan 5 saýlaw участоgyny türkmençe mahsus diýilen ses berişligiň bolanlygyny habar berýär. Yerli habarçynyň Rus saýlaw komissiýasynyň saýtyna salgylanyp ýazmagyna görä, saýlaw участоklaryna ses berişlige gatnaşyk 95%den gowrak boldy. Şeýle-de habarçymyz Aşgabatda ses berenleriň 95 göteriminiň iş başyndaky prezident Vladimir Putin'e ses berenligini belliýär. Balkan vilayetinden beýleki 3 vilayetde awtoritar Russiýa ýolbaşçysynyň gazanly diýilýän ses sany 98 göterimden gowrak boldy. Balkan vilayetinde Vladimir Putin'e ses berenleriň sany 95%-de barabar boldy. Azatlygyň habarçysy bilen anonimlik şertinde gurulşan yerli synçy bu görkezleriň Türkmenistanda geçirilýän saýlawlaryň netijelerini ýatladýanlygyny aýtdy. Deňişdirmek üçin aýdylsa, goňşy Özbegistanyň Russiýadaky prezident saýlawlaryna gatnaşmak üçin 2 sany saýlaw участоgy açyldy. 18 martdaky görkezlere laýyklykda Samarkanddaky saýlaw участоgyna berilen netijeler Putiniň 64%den gowrak, Davankowyň 23%den gowrak ses alanlygyny görkezýär. Beýleki 2 dalaşgaryň ses paýy Özbegistanda jemi 2,5% bolup galan 8% gowrak ses bozulan daýalanyň bültenleri degişli boldy. Aşgabatly synçynyň pikirçe Türkmenistandaky we Özbegistandaky görkezleriň tapawynyň arkasynda bir näçe sebäp bar. Birinciden 2022-nji ýylyň fevralyndan soň Özbegistana müňlerçe Rus raýaty wagtlaýyn göçüp geldi we olaryň aglabasy opposision pikirli adamlar bolup durýar. Türkmenistan bolsa hatda özüne ideologik we awtoritar dolandyrşdygyny boýunça dogan bolan Rus üçin hem bir güýde rejimini ýatyrmaýar. Netijede Türkmenistana Russiýadan uruş sebäpli çykan raýatlar wagtlaýyn göçüp gelmedi. Yerli synçynyň ananjyna görä, bu günde Türkmenistanda ýaşaýan we Rus raýatly bolan adamlaryň ähli seniýaly Neft döwrüne goşy raýatly bolan türkmen raýatlar bolup, olaryň aglabasy pensiýa ýaşyna ýeten we ýaşy gartaşan adamlar bolup durýar. Şeýle-de Özbegistanyň internet azatlygy Türkmenistana kararanda epesli derejede ýokary. Sözgü medeniýet erkinligi hem Türkmenistana seredeninde belli bir derejede bar diýip boljak. Şu sebäpden synçynyň pikirçe goňşy ýurtda diňe 2022-nji ýyldan soň wagtlaýyn göçüp gelenler däl, eýsem olarlaryň ýaşap gelýän Rus raýatly bolan adamlar hem Rus siýasatynda bolýan wakalar barada alternatiw habarlar okumagy we almagy mümkinçilik tapýarlar. Emma Türkmenistanyň beýle mümkinçilik ören az. Bu ýurtdaky bir döwlet senzurasy, internetiň dol lineal petiklenmegi, goňşy ýurtlar bilen wizasyz gatnawlaryň bolmadylygy, ulaw gatnawlarynyň ýowuz çäklendirilmegi Türkmenistanlylaryň maglumat el ýeterligini tassan dol ýok edýär we onuň öwözini böлекleýändiňe hökümetleriň ruhsat berýän habarlar doldurýar. Şeýlelikde yerli synçynyň pikirine görä Türkmenistan raýatlar Russiýanyň propagandasy we uruşy gollayan hökümet telewizionyasy tarapyndan berilýän bir taraply maglumatlaryň täsirini düşýärler. Mundan başga Aşgabatly synçynyň pikirçe Türkmenistandaky ýylat şol hanyny goşy türkmen Rus raýatly bolan adamlar hem goňşy Özbegistanyň ýylatyndan tapawutlykda siýasat gaýdan aktiw däl.
Ýagny olar islenlik bir mesele boýunça açyk we köpçüliklerin diskussiýalary, pikir köpdürlüğini öwrenen adamlar diýip bolmaz. Rus telewizionynyň gepleşikleri türkmen ilatyna hem gaty uly we yaramaz täsir edýär. Adamlar öňen başga pikirleriniň bardygyny aýtmakdan ya açyk diskussiýa gatnaşmakdan gaça durýardylar. Inne olaryň köpesi ödügi pikirli adamlara daşary ýurt agenti, watan dönügi ýaly garaýar. Bu hususana Ukrain konfliktiýa ors автокраty, adam hukuklary hakyndaky gurrunlary degişli. Dip yerli synçy Azatlyň habarçysy bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Onuň ananjyna görä türkmen hökümetiniň bu hili ýagdaýlara göz yummagy ýa-da onu gollamagy gönlengeni türkmen jemgyýetiniň demokratik ösüşine we ýurdun parahatçylygyna kölega salýar. 2000-nji ýyldan bäri prezident ýa-da premier ministr bolup işlän 71 ýaşly Putin täze möhletiniň ahyryna çenli 2 asyrda iň uzak wagt ýurt dolandyran Rus lider bolup Sovet diktatory Iosif Stalin'in 30 ýyllyk hökümdarlygyndan hem aňryk geçen siýasatçy bolar. Türkmenistanda musulmanlaryň mukaddes hasaplayan Ramazan aýynyň 1-nji hepdesi tamamlanyp, 2-nji hepdesi başlanmahaly ýurtda agdaçar sadakalaryny berýän raýatlaryň göz görteli azdygyny synlasa bolýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçylary 16 martda Aşgabatdan we Mary welaýatynyň Türkmenala etrafyndan maglumat berdiler. Geçen ýyllarda adamlar agyz beklep, orada tutýanlary, dinarlary we mollulary öýlerine çagyrmak üçin 15-20 gün öňünden nobat bellerdiler. Ýöne bu ýyl agdaçar edýän hojalyklaryň sanynyň juda çäkligi sebäpli nobat belleýänler ýok. Dip Aşgabatly ýaşaýjy anonim şertde gurrun berdi. Şeýlede öňki ýyllarda raýatlar meçitlerde agdaçar sadakalaryny bermek ýa-da mollalaryň we imamlaryň öýlerine gelip doga dilek okap bermek üçin hem nowbat belleýärdiler. Häzir meçide ýa-da meçidin imamlaryna ýüz tutýan hojalyklar tas ýok diýen ýaly diýip ýagdaýlardan habarly Aşgabatly dindar anonim şertde gurrun berdi. Mardak habarçymyz Türkmengalada we onuň obalarynda hem şuňa meňdeş ýagdaýlary synlasa bolýandygyny öňki ýyllarda ýaşaýjylar hojalyklarynda ýa-da meçitde agdaçar sadakalaryny bermek üçin öňünden nowbat bellerdiler. Häzir tutuş oba boýunça 10 hojalyk agdaçar edýär. Galan günlere hiç kim nowbata ýazylmaýar. Tutuş ay boş diýen ýaly diýip ýagdaýlardan habarly yerli ýaşaýjy anonim şertde gurrun berdi. Ramazan aýynda ýurtdaky padam ir seherden akşam gün batýança agyz beklep, orada tutýar we dini ibadatlary amal edýär. Şeýlede hojalyklar agdaçar sadakalary gurnulyp, raýatlar 10-20 adamdan ibaret dogan garyndaşlaryny we dostlaryny çagyrýarlar. Habarçylarymyz agdaçar sadakalaryny berýän raýatlaryň azalmagyny, ýurtda dowam edýän ýeti ykdysady kynçylyklar we giň ýaýran işsizlik zerarly ilatyň güzeran eklenjiniň barha agyrlaşma bilen düşündirýärler. Bir agdaçar sadakas üçin adyndan 1000-1500 manat çykda jedilýär. Bu serişde köp maşgalanyň bir aýlyk büdjeti. Häzir tam ýa-da köçe süpürjiler 1200 manat töweregini aýlyk alýarlar. Köp hojalykda diňe bir adam hökümet işinde işleýär. Şeýlede hiç bir maşgalak zasy hökümet işinde işlemeýän hojalyklar hem sanardan kän. Üstesine de aýlyk karytlarynyň bakasynyň keýgin şahyna çykmagy bu hojalyklara goşmaça urgu bolýar. Dip Türkmenalaly ýaşaýjy bellidi. Soňky döwürde raýatlaryň diňe agdaçar däl. Eýsem Hudaý ýoly sadakalaryny bermeginiň hem göz görteli azalandygyny synlasa bolýar. Habarçylarymyz adamlaryň bu sadakalary bermegiň deregine aýdylan janlaryny soýup, mal etini birnäçe bölege bölüp, eklenji pes hojalyklara paýlap berýändigini aýdýarlar. Et paýlanyň amatda düşýär. Üýşmeleň edip sadaka bermek üçin adından 15-20 kilogram palaw 100 litr töwerek çorba bişirmeli we çörek suw süýji ýaly beýlik haritdir hem satyn almaly bolýar. Sebäbi obada sadaka berýäniň eşidilse, çagyrlan we çagyrylmadyk hojalyklaryň hemmesi gelýär. Sadaka berip olary nahar çekmän hem bolmaýar. Dip Aşgabatly ýaşaýjy bellidi. Lewawyň häkimetleri elektrik, gaz we suw ölçüjü gurallary barlamak boýunça gözekçilik işlerini güýçlendirdiler. Şunlar Türkmenabad şäheriniň elektrik, gaz we suw üpçünçilik edaralarynyň işgärleri öýlere aýlanyp, hasaplayjy gurallary barlaýarlar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 18 martda Sebitden maglumat berdi. Tok, gaz we suw edaralarynyň işgärleri ulans möhleti tamamlanıp baryan ölçüjüleriň eýelerine 10 gün möhlet berýärler.
Olar ýaşaýjylara şu wagt möhletiniň dowamında hasaplayjylaryny türkmen döwlet standartlary baş döwlet gullugynyň yerli idarasynda barlygdan geçirmedikleri jerime salynjakdygyny duýdurýarlar. Dip Türkmenabatly ýaşaýjy anonim şertde gurrun berdi. Ulanyş möhleti tamamlanan elektrik, gaz we suw ölçeji gurallaryň eýelerine bolsa 500 manat töwereginde pul jerimesi salynýar. Bu jerimelere sezewar bolýanlaryň aglabasy ýeke ýaşaýan pensionerlerdir. Ölçeji guralynyň ulanyş möhletiniň gutarandygyndan habarsyz pensionerler tas 1 aýlyk pensiýasyny jerime geçirmeli bolýarlar diýip ýagdaýlardan habarly yerli ýaşaýjy anonim şertde aýtdy. Türkmenistanda 2019-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap ozal ilata mult berilen tok, gaz we suw ýaly ýeňillikler tölegli edildi. Şondan bäri häkimetler gaz, elektrik we suw hasaplaýjy gurallaryň talaba laýyk oturdulşyna, işleýişine we hojalyk hyzmatlarynyň tölegleriniň öz wagtynda geçirilişine ýygyderli gözegçilik edýärler. Türkmenabatly ýaşaýjylaryň ençemesi gurallaryň ulanyş möhletiniň tamamlanmagynyň köplen hasaplayjylary barlygdan geçirmek işiniň juda muşakkatly we aşa köp çykdyjyly bolmagy bilen baglanyşyklydygyny aýdýar. Gaz idarasyna baryp 30 manat töläp başlygyň adyny ýurita arda ýazmaly. Ardada ýaşaýan ýerindäki ölçejini aýryp barlygdan geçinden soňra gaýtadan oturdup bermegi soraýarsyň. Ondan soňra da ýaşaýan ýeriňe berkidilen gaza gözegçilik edýän inspektorlara telefon edip ölçejini söküp bermegi soraýarsyň. Ýöne, oňa günde bir näçe gezek jaň edip onu gysap dursaň-da, onuň guraly söküp bermegi bir hepde çelini çekýär. Dip yerli ýaşaýjy bellidi. Ol bu işin mundan soň hem tamamlanmaýandygyny, raýatlaryň ölçeji gurallary türkmen döwlet standartlarynyň yerli idarasyna alyp gidýändigini we 45 manat töleg geçirenden soň ýene bir hepde garaşýandygyny aýdýar. Raýat bir hepdeden soň ölçejini baryp alýar. Soňra raýat ýanky inspektora ýene bir hepde garaşmaly bolýar. Suw we elektrik ölçejileri çalışmak üçin hem şuňa meňdeş görgüleri başdan geçirip çykdyjy etmeli bolýar diýip yerli ýaşaýjy bellidi. Ol elektrik, suw we gaz ölçeji gurallary barlygdan geçirmek üçin umumy çykdyjynyň 350 manada çenli ýetýändigini aýdyp, giň aýran işsizligiň we adyklaryň gymmatçylygynyň arasynda bu serişdäniň köp hojalygyň 10 günlük maşgala büdjetidigini bellýär. Azatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada yerli gaz, elektrik we suw üçünçilik idaralaryndan şeýle-de türkmen döwlet standartlarynyň yerli idarasyndan tesbir alyp bilmedi.